Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmen TV gazynyň Özbegistana ýerilýän möçberi artdyrlar. Namibiýanyň ilkinji zenan prezidenti Beyoncé 21-nji asyryň aýdymçysy. Arkadaky topar ilkinji gezek Türkmenistanyň naýbaşy kubogyny eýledi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Onuň dowamyny özara bähwitligi hem de hoşnýetli goňşulygy esaslanýan hyzmatdaşlygy, mundan beýlekde ösdürmek mümkinçilikleri aranyp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşigiň dowamyny sowda ykdysady ýalňyç energetik ulgamlaryna iki taraplyň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý boýunça ösdürmek mümkinçilikleri aranyp maslahatlaşyldy. Melim bolýar Türkmenistan hoşnýetli goňşulyk, özara hormat goýmak we gollaw bermek, deň hukukly hyzmatdaşlyk ýöreleri esasynda bir neçe ýyllaryň dowamyna Özbegistan Respublikasyna TV gazyny berýär. Şunuň bilen baglykda Türkmen halkynyň milli lideri we dogonlyk goňşy döwletiň başlygyny gazy ulgamyna bilelikdäki işiň ýokary netijeligini we uzak möhletliň hiýetini belediler. Hem de Türkmen TV gazynyň Özbegistana berýän möçberini artdyrmak barada dalaşdylar. Şeýle hem ýakyn wagtda amalaşylmagy meýilleşdirilýän bu gurdaky bilelikdäki tassamalaryň uly mümkinçiliklerini ykdyrly. Şeýle hem ozal gazandan ilalaşyklaryň durmuşa geçirilişi, geljekde amalaşyljak bilelikdäki tassamalar aranyp maslahatlaşyldy. Pursatdan peýdalanyp Özbegistanyň prezidenti hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we özbek türkmen gatnaşyklaryny mundan beýlekde putulandyrmakda we ösdürmekde öňsürilýän teklipleri gollaýan üçin ýene bir gezek çuňur hoşallygyny we minnetdarlygyny beýan etdi. Afrikanyň Namibiýa döwletiniň taryhynda ilkinji zenan prezident boldy. Noýabr aýynyň ahyrynda geçirilen saýlawlarda vice-prezident Netumbo Nandi-Ndaitwa ýeňiş gazanyp sesleriň 58 götürümine eýe boldy. Nandi-Ndaitwa ýurdun häzirki prezidenti Ngolo Mbomanyň ornuna geçer. Ol 2024-nji ýylyň fevralyndan bäri prezidentiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirip gelýärdi. Ýurdun taryhynda prezident wezipesini bary ýogy 4 adam alyp bardy. Täze saýlanan prezident Netumbo Nandi-Ndaitwa 1952-nji ýylda dogully we 1970-nji ýylda SSR-de bilim aldy. Ol öz zähmet ýolyny ödürli döwlet wezipelerini işledi we parlamentiň deputaty boldy. 2024-nji ýylyň fevral aýyndan bäri Namibiýanyň vice-prezident wezipesini alyp barýar. Prezident saýlawlarynda 15 dalaşgar gatnaşdy we ikinji orny eýelen Panduleni Itula sesleriň 25 götürümine eýe boldy. Namibiýa Günorta Afrikada ýerleşýän ýurt. 1990-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy bolup we 1995-nji ýylda bütün dünýä sowda guramasynyň düzümine goşuldy. 1890-njy ýyldan bäri Birinji jahan uruşuna çenli German Günorta Günwatar Afrika döwleti hökümine atlandyrylýardy. Soňra Günorta Günwatar Afrika diýip atlandyryldy. 1968-nji ýylyň 12-nji iýunyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen Namibiýa diýilip atlandyryldy. Amerikalı aýdymçy Beyoncé 21-nji asyryň meşhur pop ýyldyzy hökümine ikrar edildi. Ol bu orada Taylor Swift, Rihanna, Lady Gaga, Adele, Britney Spears ýaly meşhur aýdymçylardan öňe saýlandy. 43 ýaşyndaky Beyoncé 21-nji asyryň meşhur aýdymçylarynyň sanawyny 1-nji orna Amerikanyň sanaty gotuny bagyşlanyp çap edilýän Billboard jurnaly goýdy. Taylor Swift sanawda 2-nji orny eledi. Ol hem bu aýdymnyň saz muştoklaryny gynandyrdy. Neşriň ýeşgärleri täze 100 ýylyň meşhur pop ýyldyzyny saýlany, aýdymçylaryň aýdym sasyny gotuny ýetiren täsirini gözüňe tutdular. Taylor Swift'in tek ýaş aýdymçylaryň birigi, ýöne onuň statistika görkezleri boýunça Beyoncé'den öňdüdigi belenildi. Beyoncé 1990-njy ýyllaryň başlarynda meşhur boldy. Ol ilkinji bilen Destiny's Child toparyna çykyş etdi. Soňra toparyň dargamagy bilen ýekelikde aýdym aýdyp başlady. O 5 sany Grammy bayragyny gazandy. 2019-njy ýylda Beyoncé Forbes jurnaly tarapyndan iň köp girdeji gazanýan aýdymçylaryň sanawyna goşuldy. Arkada topar Türkmenistanyň naýbaşy Kuba uğruna geçen oýuny ahaly ýeňlişe sezewar etdi. Balkanawat şäherine geçirilen dowuşuk 3-1 hasabyna Arkada şäheriniň Adyr toparynyň ýeňişi bilen tamamlandy. Arkada toparyna ýeňiş getiren gollary Şahmamet Hydyrow bilen Şanazat Türkeşow ahalyň düzüminde Islam Anamradow tapawutlandy. Şeýlelikde 2023-nji ýylda döredilen Arkada topar Türkmenistanyň naýbaşy Kubagyna ilkinji gezek münasip boldy. Türkmenistanyň naýbaşy Kuba uğrunaky dowuşuk. Arkada ahal 3-1 gollar 14-29 Şahmamet Hydyrow 22 Şanazat Türkeşow 75 Islam Anamradow Duyduruş 78 Mirza Beknazarow geçirilen ýere sport toplumy stadiony Balkanawat şäheri Dowuşçuň emini Arslan Goşşanow kömekçi eminler Şagelli Hydyrow Ezizmurat Anamradow 7 ýaşdaky emin Jumamrat Jumamradow gözegçi emin Rustam Japarow
Ine mehribanmış doklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.